Salam Türkmen portal web saytynyň gaderli tomoşaçylary. Bugün Türkmenistanyň Halkara Sanperer Ilimleri we Ötüş Üniversitetinde Türkmenistanyň umumy orta bilim berýän mekdepleriniň 11-nji sınıf okuwçylarynyň arasynda ilkinji internet olimpiadasynyň 2-nji tapgyry geçirilýär. Bu olimpiada 450-den gowrak okuwçylaryň arasyndan 56 sanysy 2-nji tapgyra gatnaşmagy mümkinçilik gazandylar. Biz hem Türkmen portalynyň işgärleri bolup, bu olimpiadadan bir näçe söhbetli görnüşleri size taýýarladyk. Türkmen portalyny daşlaşmaň, biz bilen galyň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Salam, özüň bilen tanışadyk we bugün olimpiada barada öz ýürek buýsanjygy bize beýan etip berýärsiň. Salam, men Selva Arazgulyeva, Daşoğuz vilayatynyň Daşoğuz şäherindäki 24-nji orta mekdebiniň okuwçysy. Men bugün Halkara Sanperer Ilimleri we Ötüş Üniversitetiniň 11-nji sınıflar üçin geçirilen ingliz dili olimpiadasyna gatnaşmana geldim. Häzir bäsleşik dowam edipdir we men beýleki bäsleşlerime de üstünlik arzu edýärim. Şular ýaly okumany uly mümkinçiliklerdi öğretip beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy uly sag bolsalarymyz aýdýarys. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň jarlary sag, tutýan tutumly işler owaç bolsun. Siz özüňiz bilen tanışadyňyz we bugün olimpiadada baradaky olara gatnaşyk deňdüşleriňiz barada biraz gürrüň berýärsiňiz. Men Ahal vilayatynyň Bagda Anatranyň 10-njy orta mekdep 11-nji sınıf okuwçysy. Men bugün olimpiada gatnaşmana geldik. Beýleki olimpiada gatnaşysy okuwçylara uly üstünlik arzu etýär we şular ýaly okumaga mümkinçilik öğretip beren üçin gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar we olaryň janlary sag tutýan tutumly işlerimizi amara gazardym.